Türkmenistanyň tebetleriniň ýaşaýjylary koronavirusdan waksina edilmegine garaşýarlar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä Aşgabatda fevral aýynyň başyndan bäri alınıp barylýan vaksinasiýa vilayatlerde entek başlanmandyr. Koronavirusa garşy vaksinalaryň Türkmenistanyň vilayet merkezlerinde başlanmandygyny 11 fevralda Azatlyk radiosynyň habarçylary gurrun berdiler. Paýdagda ilada koronavirusa garşy vaksina etmek işi ýurtda keteliň ýaýramagynyň we koronavirus alamatlary bolan ketelden ölýänleriň köpelen wagtynda başlandy. Covid-19 bilen bagly ýagdaýlaryň ýurtda ýokdugyny glan eden Türkmen hökümeti geçen aýda 2 tane rus sanjymy hasap aldy. Hema vaksinasiýanyň başlanmagy we taýýarlyk işleri barada resmi düşündürüş bermedi. Liwapda vaksinasiýanyň heniden başlanmanlygyny habar berýän habarçylar yerli ýaşaýjylaryň vaksinasiýa bir aý bäri taýýarlyk görýänligini belliýärler. Bu vilayatda ilata vaksinalaryň ediljegi barada medisina edaralaryň işgärleriniň üstü bilen habar berilipdi. Sanjym etmek üçin edilen esasy talaplaryň biri ýagny elektron saglyk kitapçalaryň açylmagy klinikalarda howlukmaçlygyň hem nowatlaryň döremegine sebäp boldy. Bu aralykda Azatlyň habarçylary Türkmenabadyň aeroportunda gözegçilik çäreleriniň güýçlendirilýänligini habar berdiler. Olaryň sözlerine görä 10 fevralda Moskwadan ýene bir uçarda koronavirusa garşy vaksinalaryň getirilmegine garaşylýar. Koronavirus pandemiýasy başlaly bäri ýurdun gündogorundaky howa mendeli Türkmenistanyň ýekede halkara howa portuna öwrildi. Howa gatnawy çäklendirilen soň ähli ýük hem ýolagçy gatnawlary Türkmenabad şäheriniň üstünden geçýär gelýän ýük hem ýolagçy uçarlar barlanýar, ekipaj we ýolagçylar test edilýär we karantina salynýar. Mundan başga da Liwap vilayatynda ýurdun iň uly karantin zolaklary ýerleşýär. Aşgabatda häzir koronavirusa garşy vaksinalar töwekkülçilik toporuny gerýän raýatlar edilýär. Olaryň arasynda saglyk işgärleri, polisiýa işgärleri, ulug sürüjüleri, dukan satyjylary we köp adam bilen aragatnaşykda bolýan edara kärhanalaryň işgärleri bar. Vaksinasiýa taýynlygyň çäginde ilatyň ýaşy 60-dan geçen gatlygy gan barlygyndan geçipdi. Habarçylaryň 11 fevralda aýtmagyna görä, şu günler ýaşy uly adamlara Aşgabatda da vaksina edilip başlanmandyr. Häzirki wagtda Türkmenistanda Covid-19 keteline garşy sanjymlar üçin Sputnik V rus vaksinasy ulanylýar. Türkmenistan ortaýatyň Sputnik V vaksinasyny Merkezi Aziýada ilkinji bolup hasap alypdy. Epiva korona vaksinasyny bolsa ortaýatdan başga hasap alan ilkinji ýurt boldy. Ýa-ni ýakynda The Lancet halkara medisina jurnaly ortaýatyň Sputnik V sanjymynyň Covid-19-yň ösüşiniň öňüni almakda 91,16% täsiriniň tasdiklananlygyny habar berdi. Azatlyň çeşmeleri Pfizer-BioNTech sanjymynyň hem Türkmenistana getirilenligini öňe sürýärler ýöne onuň hasaba alınmagyna degişli maglumatlar el ýeterli däl. 28 ýanwarda Türkmen ýol başçylary beýleki daşar ýurt vaksinalaryny öwrenmek we hasaba almak niýetini resmi derejede tasdikladylar. Ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän daşar ýurt vaksinalaryny hem medisina önümlerini öwrenmek we hasaba almak barada görkezme berdi. Mundan başga da Türkmenistanyň prezidenti daşar ýurtlara gidýän taliplara we raýatlara şol ýurtlarda ulanýan vaksinalar bilen sanjym etmegiň zerurlygyny we Türkmenistana gelýän daşar ýurtlularyň vaksina şahatnamalarynyň bolmagyny talap etdi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, koronavirusa garşy köpçülikliň vaksinasiýa mart aýynda başlanmagyna garaşylýar. Koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän we Covid-19 alamatlary bilen kesellänleriň hem ölýänleriň köpelmegini görmezlige salýan Türkmen hökümeti ýerden berk çäklendirmelerini we maskalary dakynmak talaplaryny saklap gelýär. Häkimetler durmuşa geçirýän çäreleriň ýokunç keselleriň öňüni almagyň bir bölegi hökmünde häsiýetlendirýärler. Emma koronavirus keselini agdamýarlar. Türkmenistanyň ilaty birnäçe ýyl bäri derman, azyk we nakt pul ýetmezçilik şertlerinde ýaşaýar. Pandemiýanyň dowamında girdilen çäklendirmeler ilatyň girdijileriniň azalmagyna we medisina hyzmatlarynyň el ýeterliliginiň çäklenmegine sebäp boldy. Liwapyň fara etrafynda yerli kassirlaryň ençemesiniň özara dildewşigi girip birnäçe aýyň dowamında eýam aradan çykan gartasyn raýatlaryň pensiýa haklaryny öz aralarynda paýlaşandygy ýüze çykarlandan soňra sebitdäki ähli pensionerlaryň diridigi barady pilnamy talap edilip başlandy. Şol bir wagtda sorulýan dokumentlary almagyň düzgünleri berkileşdirildi. Munyň netijesinde de raýatlar goşmaçy çykdyjylar we bürokratik päskilçilikleri bilen ýüzbe-ýüz boldy. 2020-nji ýylda Farawyň pensiýa hasaba alyş
bölümünün 4 kassirinin iň azyndan 5 aýyň dowamında eýýam aradan çykan 31 pensionieri tanawdan çykarman, olaryň pensiýa haklaryny öz aralarynda paýlaşandygy belli boldy. Olara garşy jinayet isi gozuldy we döwlete ýetirilen ziýany tölemeli edildi diýip bu ýagdaýlaryň jikme-jiklerinden habarly yerli resmiýetlerin biri atlandyrylmasyzlyk şertinde habarçymyza maglumat berdi. Gurrungy ýan raýatlaryň özleri ýa aklawçylary bilen habarlaşyp bolmandygy, şeýle-de Lewabyň prokuraturasyndan bu barada resmi kommentariýa almak başartmandygy sebäpli olaryň anyk atlaryny we jinayet isiniň jikme-jiklerini aýan etmekden saklanýarys. Bu ýagdaýlaryň izi bilen Farawyň pensiýa hasaby alyş bölümleri şu aýyň başyndan bäri 62 ýaşdan geçen raýatlaryň diýridigi barada kipilnama talap edip başladylar. Egerde bu kipilnama hüdürlenmese, onda raýatyň pensiýa haky onuň bank kartyna geçirilmez diýip yerli resmi habarçymyza aýtdy. Sol bir wagtda sorulýan kipilnamany almaň düzgünleriň berkileşdirilendigi, munyň bilen de raýatlaryň goşmaçy çykdyjylary etmeli bolýandyklary hem bellenilýär. Indi Farawyň owa arçynyklaryndan ýönöke ýaşaýan ýeriň baradaky kipilnamany hem alyp bolmaýar. Munyň üçin pensionier 4 suratyny we degişli dokumentlerini gönümel etrap häkimligine tapşyrmaly. Häkimiň orunbasary etrabyň çetki obasyndaky raýatyň sol ýerde ýaşaýandygyny tasdik edenden soňra degişli kipilnama berilýär. Ýol, surat we belki çykdyjylar göz öňünde tutulanda bu kipilnama üçin her bir adam 100 manat töweregi çykdyjy etmeli bolýar diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren faraply pensionerlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň Zähmet kodeksinde erkekleriň pensiýa ýaşy 62 ýaş, aýallaryň hem 50 ýaş diýilip kesitlenen 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap pensiýanyň iň pes möçberini kesitlemek üçin binýatlyk ululugy 372 manat möçberinde kesitlendi. Bu gara bazaryň narhy boýunça $12 deňdir. Azatlyň habarçylary pensionerlaryň diýridigi barada kipilnama almak düzgünleriniň berkileşdirilmegi bilen gartaşan adamlaryň bank kartlaryna geçirilen pensiýa haklaryny hem nagtlaşdyryp bilmeýän kötünýändiklaryny belleýärler. Mundan başga-da ýurtdaky ykdysady kriziň we işsizligiň arasynda köp halatlarda masgalalaryň pensionerlaryň pensiýa haklaryna garaşly bolup durýandyklary hem nyktalýar. Biziň masgalamyzda 5 adam bar. Ählimiz hem pensioner ejemediň $20 pensiýasyna garaşly. İşlejek diýsek iş ýok. Enemiz özüne dözmäni tandan çykan galosyny hem täzelemän pensiýasynyň dolulugyny bize berýär diýip faraply ýaşaýjylaryň biri masgalasyndaky emele gelen ýagdaýlary suratlandyrdy. 10 fevralda 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri boýunça geçirilen iş maslahatynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow pensiýalary we döwlet kömek pullaryny bellemekde hem de hasaplamakda takykligi üçin edip öz wagtynda tölemek boýunça degişli işleri geçirmek barada tapşyryk berdi. Emma ýurtdaky pensionerlaryň %100 bolan kynçylyklary barada kelam agyz söz aýtmady. Şeýle-de anyk sanlar getirilmezden döwlet pensiýa ähtiýaçlandyrmasyna geçirmeleriň ýyllyk meýilnamasynyň 110,6 götürüm ýerine ýetirilendigi 2020-nji ýylda raýatlaryň meýilletin pensiýa ähtiýaçlandyrmasy boýunça pensiýa toplamalarynyň möçberini geçen ýyl bilen deňeşdirilende 11 götürüm ýokarlanandygy aýdyldy. Mundan başga-da Berdimuhammedow ýurtdaky işsizlik meselesini hem gytyklaýyn boýuna alyp ýylatyň iş bilen üçünçüligi babatda Zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň alyp barýan işlerine nägilelik bildirdi. Emma munyň bilen bagly görüljek jikmejik şäherler barada hiç dat aýdylmady. Ministriň öz sözlerine görä bolsa, täze iş orunlaryny döretmegiň 2015-2020-nji ýyllar üçin maksatnamasynda göz öňünde tutulan şäherleriň ählisi ýerine ýetirilipdir. Ençeme aýa çeken ara kesmeden soň geçen hepdäniň aýagyna Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna arzan çilim peýda bolup, onu satyn almak üçin adamlaryň arasyna dawa, jenjel hatda yumruklaşma çenli barıp geten zorluk yüze çıkan soň Türkmenawatda arzan çilimiň sewdasy ýene besedildi. Marada çilim üçin döwlet dukanlarynyň öňüne tas müň adamlyk nobatlar emele geldi. Bular barada Azatlyk radiosynyň biri-birinden garaşsyz iki habarçysy 10 fevralda habar berdi. 9 fevralda döwlet dukanlaryna arzan çilimiň satylmagyny ýene-de besetdiler. Oňa adamlaryň arasyna dören dawa, jenjel sebäp boldy diýip bir Türkmenawatly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çilim nobatlaryna dawa, jenjel, uruş söýüş ýüze çykdy. Hatda nobata garaşýan adamlaryň arasyna biri-birilerini tekläp ellerini döwdüren adamlar hem bar. Şeýle-de aýallary çilim satmak gadagyn edildi. Muňa adamlaryň arasyna ýüze çykan zorluk sebäp bolupdyr. Käbir maglumatlara görä çilim ýok däl, ýöne onu satyn almak üçin adamlaryň arasyna ýüze çykan dawa, jenjel
çilimin sewdasynyň besedilmegine getirdi. Halaç we Sakar etraplarına çilimin nobatlaryna şikas alan adamlar barada habarlar var. Döwlet dukanlaryna çilimin şenbi we ýekşenbe günleri gaýtadan satywa çykaryljakdy gaýdylýar diýip beýleki bir türkmen abatly gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu günler çilim geçen hepdäniň ahyryna aqýaly köpçülikliň satylmaýar we hususy dukanlarda çilimin bahasy ýene-de ýokarlanyp başlady. Ikinji habarçy Mary welaýatyna çilim sewdasynyň ýagdaýy barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä 10 fevralda regionyň her döwlet dukanyna 2000 gutu töwereg çilim paýlanypdyr. Adamlar çilimiň nowatyna bir gün öňünden giýje akşam saat 9-10 töwereklerini nowaty durup başlaýar. Çilim nowatlaryna yerli sewda işgärleri, polisiýa işgärleri, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri hemde neşekeşlige garşy göreş gurulunyň işgärleri gödäwçilik edýär. Gödäwçileriň sany satyjylary hem goşanyňda 10 töwereg adam bolýar. Bir döwlet dukanynyň öňünden çilim nowatyna garaşýan adamlaryň sany 1000 adamdan geçýär. Okuwçylary we aýal maşgalalara çilim satmak gadagan edilýär. Çilim nowatyna garaşýan adamlaryň ählisine ýetmedi. Ýüze golaý adama çilim satyldy. Galanlary eli boş gaýtdy. 2000 gutuluk çilimiň 230 adamlara satyldy. Ýagny halkyň az bölegine dağdıryldy diýip çilim nowatyna garaşan bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy bir näçe marly ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp çilim sewdasynyň besedilmegine garşylyk görkezen adamlara kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan haýbat satylandygyny, emne satylmadyk çilim gutularynyň çilim nowatyna gödäwçilik edýän döwlet gullukçylarynyň arasynda paýlaşylanyny habar berýär. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä nowata gödäwçilik eden toparyň agzalary halk üçin niýetlenip döwlet dukanlaryna ýeberilen çilimi öz aralaryna paýlaşan soň olary hususy telekeçilere gymmat bahadan satýarlar. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir polisiýa işgäri bu sewdadan özleriniň 9000 manat töwereklerini girdiji gazanýanlyklaryny, şondan özlerine 4000 manat töweregi pul galýanlygyny, galan serişdeleri bolsa dilden görkezme satyna öz ýol başlaryna geçirýänliklerini, ýol başlaryň bolsa pulu häkimlige geçirýänligini gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu maglumat boýunça Mary welaýatynyň häkimliginden kommentariýa almak synanşygy netije bermedi. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet dukanlaryna bir gutu çilim 50 manatdan satyldy. Belesek döwlet dukanlaryna arzan çilim satywa çykarylmazdan ozal şol bir markaly çilimler hususy dukanlarda 400 manatdan bahalanýardy. Emma hepdäniň aýaklaryna olaryň narhy ilki 200 manada soňra da 100 manada çenli düşdi. Türkmen häkimetleri ýurdu 2025-nji ýyl içinde temmäkiden doly azad etmek uğruna görüşýärler. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäke garşy görüşmegin çarçywaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim sewdasyna garşy dürli çäklendirmeler girdilip başlandy. Ýurtda çilim otçylygynyň we gymmatlamagynyň ýeti duýulyp başlanmagy bilen adamlaryň mahorka, temmäki ýa-da dürli ösümlikleriň ýapraklaryny gurudyp çekip başlandyklary, dukanlarda türkmen çilimi adlandyrylan ýasama temmäki önümleriniň hem peýda bolanyny barada köp sany maglumatlar gowuşýar. Ýa-da soňky gezek arzan çilim döwlet dukanlaryna geçen ýylyň oktýabryna peýda bolup, onuň sewdasy diňe 3 gün dowam edipdi.